Welew ala enfusikum, öz deriniňiz-de bolsa, dogryny dogry keple. Ferezen sen şu gün ulakan dawa ikilenji aýal almadan çüri. Sen dädeň ferezen öýlenjek bolup diýär. Indi wede o mesele dursun ki bir adam wajydy şeraýet bolmasa ikilenji aýal almaklyk set derset haram zat, oň gürrüň ýok. Oň gürrüň ýok. Wagyn wajydy şeraýet bolmaly. Indi hop biriniň zenanasy meriz, oglany bolana bir mäzuriýeti bar. Aslan ýok. Jan sag, keýfi kök. Şeraýty-da bar, maliý taýdan, jesmani taýdan almaklyga ýagdaýy bar. Däde aýal alypdyr, ogul narahat. Näme diýip? Çünki ýüzüne urýarlar. Däde aýal alypdyr, aýal narahat. Näme üçin? Çünki ýüzüne urýarlar. Öňräjik dos oglanlaryň biri üçlenji aýalyny alanda Osam oňa sen näce ýoňuşýaň, şu üç günden bir gün seň ýanyňa gelmeli diýipdirler daňa. O beter owadan kep aýdypdyr ýöne. Ona zenanalary bar şu wagt adamlary aýyrlygyly. Ýedi ýyl, sekiz ýyl, dokuz ýyl, on ýyl bäri adam görenak, adamsy gapyndan gelenak. Meňkä üç günden gelýär diýipdi. Ola sekiz ýyl, on ýyl bäri adam görmänýär. Olaň gapysyndan adam gelýän ýok. O meň günüm nagadar gawy diýipdi olaň ýanynda diýip. Men menzurum bu däl ki, ikilenji aýal almaklygy teşwik edeýin. Men meň elimdäki zat däl, Hudaý sen bir ejazy. Her kim wajyp şeraýet bolmasa, be hiç ondan almasy dogry däl. Wajyp şeraýet bolanda-da, men indi meň meselem şey almaň. Şu zamanda mugyýet haýy şogly ýok, hulasa kalby garyşla, zendigiň ýagdaýlary zatlary yzyndan soň edalaty raýat etmek de käweri gyn bolugly. Ella maşallah. Raýat etýälim bar dos oglanlardan. Ella maşallah. Menden oýun meşweresi, menden sorasaňyz, jan sag keýpi kökmi hawa, ýüküne ýarap biýämi? Alma. Bolar şo biri. Ýo aljakmyň wajyp şeraýat? Al. Oham syçady sen ogly bolup, sen zenanasy bolup, sen gyzy bolup, sen şytady şu Hudaý bilen pygamberiň ejaza beren zadyny wajyp şeraýat dämi? Aýagyndan asyl. Baba sen şeraýatyň ýok. Bolmaýar şi, dogry däl şi seň şeýtmekligiň. Baba sen biroň şu oňurmaň esýärsiň. Ha, sen şüpürüm ýa, bular aýt, aýtma, muny aýtma diýemok, men zulum bu ki, çünki Hudaý ejaza beripdir, menden ejaza ýok. Hudaý wajyp şeraýete ejaza beripdir. Ha, emma wagtyky bir zat şerigatda bar dämi? Şoň mukabylynda burnuňa ýel girip, göňräp burnuň tutup, aşak bakan ýelini ysgamaklyk şu adamyň imany hatar oklaýan zat musulman. Her kim bolsun, Ha, ýüzüňe ursalar ursun, Hudaýdan göňde-de. Sen şu şu oguljygym diýip duran zadyň özi inälik ölseň saňa näme? Dädejan diýip duran adam seň üstüňe gum sepip, çykyp gaýtjak ogra. Dädejan diýip duran ogluň, nänejan diýip duran gyzyň näme etjek saňa? Bir pil gum sepip ogluň gömüp çykyp gaýtjak. Sen yzyndan soň maňa saňa näme? Meger ki şu Allah tebarek we taalanyň dinine, diýanatyna durupdy bar ahim, Allah taalanyň sogabyny hasyl etmek musulmandygyň başy zat ýok. Otam şu taýdan Şuny ýürege düwmeli, Hudaý bilen pygambar öz şeraýatyna görä bize näme diýen bolsa, şoňa boýun almaklyk gerek. O-da Hudaý Taala näme diýýär? Fela we rabbike la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima şejara beýnehum thumma la yejidu fi anfusihim harajan mimma qadayt we yusallimu taslima. Allah kasam içip aýdypdyr şu Fela we rabbike la yu'minun Eý Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam la yu'minun seniň Rabbyň Allaha kasam la yu'minun iman getirmeýärler imanlary kabul däl hatta yuhakkimuka fima şejara beýnehum öz aralaryndaky dawalarda seni Resuly Hudany Näme etmesene, hakim etmesene. Pygamber näme diýipdir? Şerigat näme diýip duran adam bolmasaň, Allah Taala näme diýýär? Fela we rabbika la yu'minun. Iman getirmeýärler şular. Imanlary kabul däl diýipdir. Ta zaman ki sen Resuly Hudany, ýani şerigaty şu bolup duran dawaň arasynda, är-heleýiň arasynda, ogul dädäň arasynda, gyz dädäň arasynda, hemsaýa hemsaýaň arasynda şu aradaky ýagdaýy kim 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 hakim etmeli? Şerigat hakim etmeli. Ondan soňra, Summa la yejidu fi anfusihim mimma qadayta harajan. Ýürekde-de hiç bir daraň direňi tapmaly däl. Şerigat şeý diýdimi? Çeş. We yusallimu taslima. Bilkul boýun alyp gaýtmaly. Şeýtmeseň Allah Teala näme diýýär? Fela we rabbika la yu'minun. Eý Muhammed Mustafa, seniň Rabbyňa kasam, ýani Allaha kasam, özüne kasam tutdu. Seniň Rabbyň Allaha kasam, Keşileň iman getirmeýärler şular. Imanyň makbul däl diýdigi. Otam şu taýdan men musulman doganlarym şu bir muratlara gaty habardar bolmaklyk gerek.